Çağaňyzyň otagyna telewizor we kompýuter goýmaň. Çağam tapany okusun, ýokdy bolsun ilimden gelen etdim. Telewizor alyp berdiler, alyp berdim. Kompýuter gerek diýdiler, onuň satyn aldım. Otagyna da goýup berdim. Ýöne şonu da sapaklan okumaýarlar. Dogry aýdýaň dost. Men çağalarymy july telefony, MP3 player alyp berdim. Ýöne öňküje okuýanlaryny hem taşladylar. Çağaňyzyň otagyna kompýuter, telewizor bar bolsa, olar sapak okumadylar. Çağaň otagyna kompýuter, telewizor bolmalylar. Eger kompýuteryň bolmagyny şeýle isleýän bolsaňyz, oturulýan jaýda kompýuteryň ekrany gapa tarap seredip dursa, has maksada laýyk bolar. Käbirnetalar, men çağam sapak okumany halamýar. Derse bolan höwüsini artdyrmak üçin näme dip bilersiz soraýarlar. Kyn mukaýdyrdyr. Aslında bu sorun şeýle aňtatçyga bar. Çağaňyz sapak okuyan wagty ünsüni bölüp biläjek kompýuteri, telewizory ähli zady öçüriň. Sebäbi çağı üçin kompýuter we telewizor sapak okumakdan has gyzykly bolýar. Belki bir kepde ýokluş görüp biler. Emma başga çäresiniň ýokdugyny görenden soň sapaklaryny okumagy başlar. Käbirneta çağam kompýuter öwrenip alyp berýärler. Dogry, çağı hukman kompýuter bilmeli. Emma ony diňe öwrenmek we okumak üçin ulanmaly. Oýun oynamak üçin ýatdan çykarmaň. Çağaňyzyň kompýuterde oýun oynap bilmegi, onuň kompýuteri bilýänini aňlatmaýar. Baýtam zihinlik tölýär. Şoň üçin çağaňyzyň otagyna telewizor we kompýuter goýmaň.